Salam, bugün sizden gelenler deyip Ekşenbe Show'un täze kontentini ilkinci sanına, yani men Murat Öwezov sizin bilen. Instagram'da soru verin dedik, ondan kendi soruları geldi. İnşallah şu kutunun içindeki soruları cevap vermeye çalışayım. Käbir soruları yazmak için, käbir soruları yazmak için. Ona başladık mı? Ya bismillah. İlkinci sorumuz näme? Beauty Shopping 00 ya. 5 aylıcak qıydım sizin aydımlarınız bilen yatya. Sesinize sağlık, daha da yükseklikleri de görmek istiyoruz seni. Köp sağ olun. Ayrıca bizim qıydım diyen aydımımızı kendi dinleyenliklerini aydiyalar. Bu da elbette qatı beğenir ya. Çağacıklar için täsir edip bilmek bu qatı ullaqan bağıt bizim için. İkinci sorumuz İhlas Parakadov 777. Siz kime minnettar diye? Men vara. No, конечно, ilki ecem cana minnettar. Ondan soň şu durmuşunda gavat gelen gowy erwet hem adama minnettar. Kim bezma birdat öwretdiler. Meni oynan adamlarım, meni söýen adamlarım gatkan da öwretdi. Men hemmesine minnettar. Üçüncü sorumuz Aman Hümmi. Aman Hümmi men tanayan. Akkam şeýle sorum barda. Bizim bar bolmamyzyň bir sebäbi näme? Global temalara girmelet diýäňizde o. Bizim bar bolmamyzyň sebäbi. Men näle düşünýän? Bar bolmamyzyň esasy maksady, mysal üçin dinlerim, beýle hakykatdan iň esas aýdýan zat jemgyýete ziýanly bir bolmazlyk mukadip pikir edýän. Näme diýänem bolsaň pikirlenmeli, esasy şo edýän hereketiň bilen sen jemaata, köpçülüge ziýan bermeýän bolsaň onda sen dogry ýolda. Eger azjygam bolsa ziýan berýän bolsaň onda sen pikirlenmeli. Enniki soru. Selvi Babayeva. Siz dünyadaki en pek yürekli insan. Minnettar Selvi. Ejesine mehriban oğul çağlarına qahrman kaka. Men mudamada aýdýan. Men bolmol fiýaly bolýan, ol uloldulup ýa-da oň üçin alkyş almaga garaşyljak bir ýagdaý däl. Men diňe bolmol fiýaly bolýan. Başgaça variant ýok. Diňe şeýle bolmaly diýip men pikir edýän. Enniki soru Bagülka Artykova. Bir miwe bolsaňyz adyňyz näme bolardy? Indi wara banan niýsem näme diýeň? Gowurýan miwem näme? Gowurýan miwem alma bolaýmasa. Belki gyzylja alma bolardym ýa-da dietişni gök alma bolardym bilemek. Inniki A Merdan. Siziň pikiriňizçe kämillik näme diýmek? Gowurýan temam bu. Kämil adam näil adam diýsene, kämil adam gysgaça gaýdaýyn. Beýlekilerin özüni üns vermekligine mätäşlik duýmaýan adam kämil adam bolýar. Käbir adam bilýärmi, ýanyňa gelýär-de öz baýlygy, öz üstünligi barada aýtjak bolýar. Şoň bilenem özüni ikrar etdirjek bolýar. Kämil adam onu etmeýär. Boza da ma bir zat ýatypdyr, boza. Abi, haçan uğratjak diýen zatlaňy uğratjak maňa. Abi, haçan uğratjak diýen zatlaň uğratjak maňa. Men wara bular men öz jigilim da o. Meňe beýde eşiklen bir aga känrak eşige köp pul soýan adam Bilbil hanymyň has şikaýet edýän meselesi. Şu eşikleňe azalt birine ber janyny ýanyny menem jigilemmi paýlaýan berýän. Boza saňa ýok bana uradyr. Bir kamar eşik. Babayev Kakımrat, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, adamçylygyňyz, sunwatyňyz bilen elmudama konkurent bolsun. Bu ne demek? Minnettar ýene-de köp sag bol. Taňry ýalkasyn. Hormat goýanlar hormaty münasip. Inniki soraga geçýär. Bagülka Artykova ýene-de. Ýaňam çykdymy şu? Bagül. Dünýä starlarynyň haýsy bilen sahnada aýdym aýtmak islerdiňiz? No, конечно, Tarkan bilen aýdym aýtmak islerdim. Ýöne, конечно, Tarkanyň karýerasyna päsgeler isim gelenok. Menem Tarkan bolsam, men bilen aýdym aýtmazdım belki. Şoň üçin ol star. Mene Tarkan bilen Şahrukhan bilen sahnada bolmak arzu edýän. Selena 779907. Bolýa çesna aýt, mehriban ejeňiz Bilbil alasy geldimi? Gelin edip. Конечно. Birinci ejem owarda Bilbili. Daşy ejem bir ýerek şey diýdi. Men başga gyýlara da öýlenmegim mümkündü da gidip gelýän wagtlam. Bilbile öýlenmeseň men senden razy däldirni da ejem. İlkinji gaty iň gowuran ejem boldy Bilbili. 26 Cemal. Öz aýdymyňdan haýsy sözleri has, ýakyn diýär. Salam diýär. Salam Cemal, tawancum. Ejem barada aýdylan aýdymdan hemmesi ýüregime ýakyn, ýürekden sebäbi. Mis Mamedowa. Bir günläp öýüňizden çykman oturýan günüňizden bolýarmy? Way, men gowurýan zadyma. Men ekeli gowurýan. Bir filosof aýdan zady
var. Yekelige kene uğraşmang. Son köpçülüğe koşulup bilmersiniz diye. Yekel qowdat, özüň bilen iki çak bolmak. Köp meseleleri diňe özüň bilen iki çak bolup çözüp bolýar diýip men pikir edýän. Aň bilen. Gül aşakdan çyzyk 7007 aşakdan çyzyk. Wöparlyk diýip näme düşünýäňer? Wöparlyk diýip bara. Mysal üçin kim bolsa bolsun, söýgüliň bolsun, ejeň bolsun, dostun bolsun, mydama wöpaly bolmaly. Hatda ejemide ölünden soň wöpaly bolmaly. Yaşayan vakti hasken wöpaly bolmaly. Ýöne borç bitenok. Hemme dostlanmada, hemme ýürek düşlenmede, ýakynlanmada wöpalyk mydama dowam etmelilik men pikir edýän. Ya 0606. Mardan aeroportda çenli münen taksiňizden başga gülkünç bolan ýatlamaňyz. Bir ýatlama ýazmaşdy. Bir ýerek bir dostum, bir markede bardyk. O taýda kasada oturýan gyz, "Ağam şu gyz sen gata aýdymdan gowy berýär" diýdi. Şu diýdi, "Bir begendirelle şunu ýanyna baralla ýör" diýdi. Şoň kasatyndan geçdik. Ýani ýetberemizde Emrat diýdi, "Şu gyz diýdi sen aýdymdan gata gowy berýär" diýdi. Bolan o gyzam aljyrap, "Men hem onu tanamok" diýdi. Indi men näme etmeli şu taýda? Men günäm näme? Men ýöne dur. Sen men tanımayanlığın zat diýje tutanaba, hiç de tutanaba. Yılgırdım geç gittim. Innik soru, Arzu 0704. Men mehriban dostumdur Arzucan. Hakiki dostu nädip tanımaly ýa-da saýlamaly? Hakiki dostu on pidakarlygynyň tanımaly, dogruçyllygyndan tanımaly. Ýanky dostum men iň prozraçny görýän dostumdan biri. Kän ýyl bäri tanıyan, hiç wagt maňa ýalanam sözlemedi. Men göwnüme de ýaranjak bolup ýalanlarym aýtmady. Näme minnetdar. Mehri Kerimowa, çağı terbiýesi kynmy? Kynnal, gyzykly, ýöne gaty inçe. Çağlaryň pikirini dinlemeli, mydama sora berse ýadymellär we jogap bermäne ýaltanmellär. Innik sora 26 Cemallan gelipdir. Idealyňyz kim? Üstünlüge ýeten adamdan hemmesi men üçin ideal. Edilsin otuň içinden aýtdysalar, Şahrukh Khan, Michael Jackson, Tarkan, hemmesi men idealym. Olaň üçtem men pikirimçe gowy adamlar, gowy insanlar. Orazov Musa 02. 10 ýyl münden doglan bolsaň näçe ýaşardyň? Musa, sen meni bulaşdyrjak bolýan. 10 ýyl münden doglan bolsam 10 ýaşardyň, tapdyň sen oýnatjak adam. Musa! Inik sonra İlyas 97-99D. Sizin pikirinizçe gitmek gowmya yitirmek. Näme diýmek? Gitmek gowmya yitirmek. Gerek ýerine gitmeli bolýar. Yitirmegen bir gowy bolarmy? Yitirmek gowy däl. Yitirmek gynanır ya. Bagülka Artykova. Başka türde aýdym-aýdasyňyz gelýän meselem rap. Belki stili biraz ütgetmek riskowny bolsa da ýöne sunat täzeligi isleýär diýip pikir edýän. Belki inşallah. Şaq adam, iň gowy berýän dostuň ýa gyz dostuň bolsa da bellep geçäýin. Ay men olaň haýsy bermelläýin. Gyz dostlamamken ýöne bu taýda bellep oturmaly. Beauty Shopping 00 iyi ki varsın. Siz de iyi ki varsınız. Teşekkür ederim. İlk sorumuz Krasavçik 97. Filosofiya değişli okuyan kitaplarınız biz bilen paylaşaysınız. Hiç kitap okumadım. İnanın hiç kitap okumadım. Şu an bir tane kitap var. Men okuma endigim yok. Men ýöne YouTube'da filosofik videolar görýän, dokumentallar görýän, gyzyklanýan, filosoflaryň aýdýan gurrunlary zady bilen gyzyklanýan, kän diňleýän. Siýahat Gurtlewski şu dünýä täzeden başlap bilýän bolsaň ýene şu wagtky durmuşyňy saýlardyňmy? Ýa-da başga durmuş? Yok. Şu wagtky durmuş gowy şeýle bolmaly belki we biz ýeňmeli insanyny Gurtlewski. Arsanaman Geldiýewич. Durmuşuňyzyň her bir nokadyny gözüňiziň öňünden geçirip sejde gidip gördüňizmi? Şol garanky jaýda. Bu näme diýmek? Hawa kän dilegeden wagtlanma, göz ýaşly dilegler bar. Hawa. Ilham Sadiyev, bu diktir oglan. Özüňden öwrelmelmi ýa-da birnenmi diýär? Birnen. Men wara şeýle zadyny ýani öňünden çykýan hemme adam. O adam bolsun, erwede adam bolsun, akylly adam bolsun, jahil adam bolsun, hemme adamyň hükman artykmaş bir tarapynyň barlygyny ynanýan, bilýän şonu. Hükman öwrenmeli zatda hemme adamlar diýip pikir edýän. Bagul Artykova, "Agy, ýöne sora berdiň sen."
Şu wagtky ýaşaýan ýeriňdäki goňşularyň gowy berýän, kanyesna gowy berýän we näme sebäpden? Men gowy berýänligimi duýup, olaryň meni gowy berýänligi üçin menem olary gowy berýän goňşularymy gowy bermän olarmy? Olar bilen düşünşmeli. Didar Halimov. Näme üçin saçyňyz we hereketiňiz şol bir zat we näme üçin hemmeňiz zaradan geyinýäňiz? Geyinjek. Bir de yaraya zaran eşikleri. Eğer Justin Bieber zaradan geyinýän bolsa näme varmış? Saçyma maňa yaraya, saçymy ütgetmek bilemek, ütkedýän özüme gelşenok diýip pasaweden öwrenşmek biraz wagt alýar. Käwat ütkedýär aslında. Nurberdi Soltano, üstünlüge yetmediğin sırrı näme? Zähmet kanyesna, zähmet bilen yetmeli üstünlüge. We ynanmaly diýip pikir edýän. Inniki bu tormalda janygon bular. Inniki Recep dünyadaki bar bolon islenlik bir adam bilen akşamlyk edinmeli bolsaň kimi çağırmak islärdin? Men wara Jackson'a pahyr öllü bolan Şahrukh Khan bilen Tarkan çağırıp şolar bilen wara bratany zatdy çereýmek islerdim. Nargiz Rahmedova, salam. Eger sunat işgär bolmadyk bolsaňyz haýsykär saýlardyňyz? Molym bolardım belki. Öňe molym bolmak üçin kän okumaly, kän okardım çağaçyklar bilen. Artur Gurbanoğlu 3-nji bäwejige garaşýaňyzmy? Garaşýar. Edil 2-3 gün bundan öň Bilbil hanym meni gowy habar bilen begendirdi. Hemmemizi. Emir, Elif'en beğenip de gücücüğümden beğenip böyle emela ne bolýar diýip. Netip bolsa o 3-nji bäwejigimiz ýolly, inşallah oglançyk bolarmy, gyjagy bolarmy onu bilemzok. Saglykly elimize gowuşdun inşallah. Maus 35-60 Balkana toya gidýäňizmi? Конечно, gidýär. Hemme welaýatda toya gidýär. Aýratyn Balkany, hemme welaýatymyzdan gowy berýän, ýöne Balkan halkynyň dogruçylygyny gowy berýän. Olar bir keli aýratynam gelnejeler toya vardan arkayın oyun edip dayadıp gülüşü vermeli. Açık denanlar, açık adamlar, o ver ya. Wepa 0707. Ağam ütköşecek duetlerim edäy başka bakışlar bilen. Misal üçin Hacı Azmamedov, Alat Dönmez, Mekana Tayf bilen. Hacı Azmamedov bilen duet etmedik, ýöne Mekana Tayf bilen duetimiz bar, Alatcan bilen duetimiz bardy. Ýöne Alat bilen eden duetimizi klip etmedik, Mekana bilen eden duetimizi bir toydan bir bölük bady. Lale Mamedova. Sürekli affetmek, fedakarlık yapmak, alttan almak kendine zarar verir mi? Yoksa bu en güzeli mi? Dip sorapdyr. Yok, zarar vermez. Sürekli fedakarlık yapmalı. Eğer inanýan bolsaň, bu sana zarar bermeýär. Bu gaýtam sen ýüregiňi daşlaşmakdan alyp galýar. Dowamly bagyşlamak we kän söýmek gowda o adamdan etdiljek häsiýeti. A5477. Salam alaykum agam. Bir soraw bar. Soňky bir hepde gowy adam bilen tanışdyňmy? Şolaryň başga da soraw berdi diýen. Oglanmy gyzman bilemok. Soňky döwür gowy adamlar azally diýär. Siz inanýaňyzmy gowy adamlaryň badygyna? Конечно, gowy adamlar mudamada ba, onu görüp başarmaly. Hatta şu yekşenben alyp barýan joglan, o gürleýänlerli beýleki. Ana şonu gördüm diýenim. Sen gowy adam. Normalny bol, bratишка. QX9449. Salam, eger maşgalaňyz bilbil bolmadyk bolsa, näilden maşgalaňyz bolardy? Bilmedim. Ýöne bilbil men maşgalamdygyna men gaty beğenýän. Sebäbi ol akylly, birek düşünşýär. Inni Bagül Kartikova. Bu Bagül sene bar soraglar bersin. Sürpriz etmänimi ýa-da edilmegi halaýan. Etmegi halaýan, конечно. Ýöne sürpriz etseler hem gyzykly bolýar. Ýöne dowamly sürpriz etmek, täze fantaziyalar bilen etmek, bu begendirmek gowda da. Aýym cennet gowdara berdir. Mars kiminkin diýipdir. Kimin ýanyna ýatýa köprek video goýaýyn çağalarym hedlet görýärler. Bilýänler biz öýümizde Mars diýip bir güjüjek allyk ta Amerikalardan getirdik. Mars isläni aýo tarhana olo. Isläni ýerine ýatýar Mars. Öňe köplenşmen ýanynda bolmak gowy. Çağalaryny mähki gruşka diýerler, öňe oýnaýarlar, ýa-da ýa olardy. Garaz Mars gowy. Söýgü bu näme? Gysgaça aýdyp geçseňiz diýip Perman Pro bratишкам sorapdyr suratçy. Söýgü bara. Ay bu aslında kän soralýan şo bir standart sorawda meňleş ýöne men berjek jogabym söýgü birek düşünşmek, ol bolýarlar ýok. Söýgü pidakarlyk. Söýgü özüň bagş etmek, özüň pida etmek söýgü bolýar. Söýgüni illisan toparada bölýärler.
hemmesem şo bir söýgü. Eger watanyny söýýän bolsaň pida etmeli özüňi. Dostun üçin pida etmeli. Eger özüň pida edip bilmeýän bolsaň söýüp bolanok, ýaryň üçin pida etmeli, çagaň üçin pida etmeli özüňi. Eger sen üçin bir özüň pida etmeýän bolsaň onanma. Söýgü däl ol. Men pikirim elbetde. Ferhat Kakajanow, Brat Sunutda näme üçin täzelikleri azaltdyňyz, öňki ýaly aktiv dälsiz. Alalaşan. Arada mehriban görýän dostumyň dünýäsyny täzelemegi, dünýämizden gitmegi, onuň soňra dünýäň özünde şu wagtky bolýan ýagdaýlar bagşlaň meni şatdykly klip ýa-da bir zat etmegi iterenok, ol men sowdýa. Ýöne elbetde sunut etmeli. Ene şunam gow klip etdik şu sahnada. Ýene de kän täzelikler bar arhivde. İnşallah durmuşa geçirer netip bolsa. Iň soňky sorawymyzam Ataýewa 0103. Siziň ýazy Muhammed diýip klassdaşyňyz barmy? Конечно. Maňa iň köne dostum kim diýenlerine men ýazy Muhammed diýen. Ýazy iş diýätdi ona. Men iň köne dostum 4-nji klassdan bäri men maňa düşünüp bilýän, ýanymda bolýan dostum ýazy Muhammed şu wagt muallim bolup dowam edýär. Kärne ilk üniversitede okudy bolamy. 3-4 ýyldan soňra görüşdik. Mudama görüşen wagtymyz şo galan ýerimizden dowam edip bilýän ýeketäk dostlarymyň biri. We men ona minnetdar. Ene bolly bu ýylykça soralaryňy da gutardy. Eniki sanlaryna başga aýdymçylar geler. İnşallah sizi kanagatlandyrýan jogaplar berendir diýip umyd edýän. Köp sag bolun. Bugün bir ýa-da urakdyk. Günnüňde işledik, akşamam işledik. Şoň üçin käbir soralaryň jogabyna kemterlik bolansa bagşlan. Köp sag bolun. Ýekşenbe show işiňizi silgardyp edýän. Sag bolun. Minnetdar. Doğrudan ya. O da basılmak kodu.